Hi there, I'm Gulya and welcome to my channel. I'm really excited that you are here in my channel today and I'm so proud that you're trying to improve your English with me today. And today we are going to talk about self-introduction. How to answer to question, tell me about yourself. Köp yerlerde berilýän soragyň biri, yani ilkinji berilýän soragyň biri diýsegem bolýar, özüň barada tanış et. Bu soragy ingliz diline biz nähil ýagdaýda goýup jogap bermeli? Bugünkü sapamyzda biz şony öwreneriz. Now, to some of you this topic may seem very basic, but it is still important. You may need to introduce yourself in a job interview or in your English class or at new job or in front of the public. You may even to introduce yourself in a big event in front of the thousands of people. And even I sometimes feeling so nervous when I have to introduce myself to large group of people. Elbette ilk bilen biz salamlaşykdan başlamaly. Yani günün bölüklerine göre irden bolsa good morning, günortan good afternoon, akşam görüşýän bolsaňyz good evening. Hemen Hemmaňize bilýänsiňiz, iň ansat usullarynyň biri. Ondan soňra biz öz adymyzdan başlaýar. Yani adymyzy biz I am diýip tanıştyryp bilýän. For example, I am Gulya. Ya da my name is Gulya. Ondan soň bizim özümizin nerdenligimizi aýdyp bileriz. Ýöne siz özüňizi tanış edýän ýeriňiz, siziň watanyňyz däl, başga bir ýer bolsa, onu I come from Turkmenistan, for example. Yani men Turkmenistanly. Eğer siz doğulan ýeriňizde hemem önüme sen ýeriňizde aýtjak bolsaňyz, onu şu frazalarla bilen I was born in and I grew up in. Yani men doğulan ýerim ve men önüme sen ýerim. I was born in and I grew up in. Ya da I'm originally from Turkmenistan, but now I live in Turkey, for example. Yani şuňaly bolan bilýär. Aslym Türkmenistan'da ýöne şu wagt Turkiýada ýaşaýan. Eger siz şol ýaşaýan ýeriňizde näçe wagtdan bäri ýaşap ýöründiňizi aýtmak isteseňiz, I've been living in I have been living in Turkey since ýylyny goýýaňyz. Ya da I have been living in Turkey for 3 years, for example. Yani 3 ýyldan bäri men Türkiýede ýaşaýan. Indi bolsa öz kärimiz hakynda gürrüň edemiz. Yani biz näme iş bilen meşgul bolýar? Şonu gürrüň edemiz. I work at ya da I work for international company. Eger siz interviewda, yani iş gepleşiginde bolsaňyz, onu özüňiziň bilimiňiz hakynda da aýtmaňyz zerurdur. Indi onu biz näle gaýdýas? Eger siz intak gutorman, yani şu wagt talip, şu wagt student, gutormaňyza biraz wagt galdy, onu aýtjak bolsak, I'm about graduate sözün ulanýaňyz. Ýöne eger siz bakalavr derejäni gutoran bolsaňyz ýa-da universitet gutoran bolsaňyz, I have a bachelor degree of diýäňizden haýsy bölümi gutoran bolsaňyz şonu ýazyp bilýäs. Ya da I have a master degree of, yani master gutoran bolsaňyz, yani haýsy bölümi gutoran bolsaňyz şu of ýerinden ýazyp bilýäs. Ya da eger siz bir kurslarda okaýan bolsaňyz, onu magzap geçmek isleseňiz, onu I'm taking a course, even näme kurs alýan bolsaňyz şonu ýazyp bilýär. Ya da for example, meselem I'm taking a business course at the moment, ya da I'm currently study at plan course. Şu ýagdaýda aýdyp bilýär. Indi bolsa özüňiziň iş tejribeňiz hakynda gurrun edeňizde nädip aýdýar? Onu experience sözüni ulanýar, yani experience tejribe. Näçe ýyllyk tejribeňiz bar bolsa, I have näçe ýyl tejribeňiz bolsa şonu ýazyar. Experience in. For example, I have 5 years experience in teaching English. Ne bolsa bir işlän ýeriňizde näçe ýyl işläniňizi görkezjek bolsaňyz, onu I have worked in occupation, yani nirde işlän bolsaňyz, şonu ýazyňyz. Ondan soň field
in neçe yıl işlerini olsanız şonu yazınız. Mesela I have worked in accounting field for 3 years. Yani buğalteriyada 3 yıl işledim. Demek sizin 3 yıl buğalteriyada tecrübeniz var. Nolun yaşınıza gerek kaldı. Yani sizin neçe yaşınızdadığını açacak olsanız onu I am yaşını diyeceğiniz, aytiyağınız. Ondan sonra falanca years old. For example, I am 25 or 26 or 30 years old. Nolun yankılan bağırtını gaytalalı, menilki özüm barada size aytıp verecek. Ondan sonra siz komentariyada İngiliz dilini özünüz barada yazıp bilirsiniz. Şu an bizde gün örtan şun için. Good afternoon, I'm Gulia. I come from Turkmenistan but currently living in Turkey. I am 27 years old and I have been teaching English last 5 years. I graduated university 5 years ago in field international relations and I have 5 years experience in teaching English. Now it's your turn. I hope this lesson was useful for you. Thanks for watching. Goodbye and see you in the next lesson.